Gepleyer Azatlyk Radiosyň. Akşamyz hayrly bolsun hormatly radio dinleyijiler. Şu gün 2017-nji ýylyň 29-njy marty hepdeniň çarşembe güni eferde habarlar gündöligi gepleşigimiziň esasy bölügine başlamazdan ozal täzelikleri dinleň. Olaryň mazmuny bilen sizi men Gözel Hudaýberdi we tanışdyrarym. Britaniýa Ýewropa Birleşigini terk etmek boýunça prosese resmi taýdan girişdi. Britaniýanyň Ýewropa Birleşigindäki elçisi Tim Barrow Ýewropa Geňeşiniň prezidenti Donald Tuska premier ministr Theresa May'ň gol çeken hatyny gowşurdy. 29-njy mart ýerden Britaniýanyň premier ministri Theresa May'ň Beýik Britaniýanyň Ýewropa Birleşigini terk etmegini başlamak üçin formal taýdan ýol açýan dokumenta gol çekenligi habar berilipdi. Tim Barrow'ň haty gowşurmagy bilen Britaniýanyň Birleşigiň düzümünden çykmagy barada Lisabon ulalaşygynyň 50-nji maddasynyň berjaý edilmegine başlanýar. Dokumenta gol çekişlikde barada Britaniýanyň seçberjileriniň ýurdun Ýewropa Birleşigini terk etmegini goldap referenduma gatnaşmagyndan 9 ay geçen soň geçirildi. Britaniýa Ýewropa Birleşiginiň düzümine 1973-nji ýylda giripdi. Birleşen Ştatlaryň Senaty Çernogoriýanyň NATO agza bolmagyny gutarnykly görnüşde doly tasdiklady. Senatorlar 28-nji martda geçirilen seçberişlikde Balkan ýurdunyň 28 agzaly harby birleşige girmegini doly tasdikladylar. Çernogoriýanyň NATO'nyň düzümine girmek üçin munyň guramanyň ýeni agzasy Ispaniýa we Gollandiýa tarapyndan makullanmagy zerur. NATO'nyň gündogara tarap ýaýbanlanmagyna garşylyk görkezýän ortiýet Çernogoriýanyň birleşige goşulmak boýunça isleglerine nägilelik bildiripdi. Käbirtinçilerin Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump'yň ortiýet babatyndaky barlyşykly çykyşlarynyň NATO'nyň ýaýbanlanmagyny gowşadyp biljektigi barada öňe saklamalarına garamazdan Birleşen Ştatlar Çernogoriýanyň NATO agza bolmagyna bir goldaw bildirdi. Türkmenistan, Ermenistanyň paýtagty Yerewanyň aeroportuny tranzit zona hökmünde ulanmagy gyzyklanma bildirýär diýilip media maglumatlarynda habar berildi. Ermenistanyň premier ministriniň Türkmenistany eden saparynyň dowamında Türkmen hökümet agzalary bilen 28-nji martda geçiren gepleşiklerinde Türkmen tarapynyň Ermenistanyň harytlarynyň importuny howa gatnawyny guramlaşdyrmagy we Yerewanyň aeroportuny tranzit zona hökmünde ulanmagy isleg bildirenligi habar berildi. Şeýle-de maglumatlara görä Ermenistanyň premier ministri Karen Karapetýanyň we Türkmenistanyň hökümet baştutanynyň orunbasary Dädeway Amangeldiýewiň arasynda geçirilen duşukda taraplar energiýa, transport, informatsion tehnologiýalar, arhitektura, şaýtepler, howa gatnaşygy we täýatçylyk pudaklary boýunça bilelikdäki proýektleriň ähmiýetini nyktapdyr. Şeýle-de Ermenistanyň premier ministri Türkmenistanyň prezidenti bilen gepleşiginiň netijeli bolanlygyny aýdypdyr. Ermenistanyň milli statistika boýunça gullugyna salgylanmak bilen habar berilişine görä ýurtlaryň arasyndaky haryt dolanşygy 2016-njy ýylda $12 million barabar bolup ozalkysyndan 32,8% petelipdir. Kırgızstanyň baş suwda opozisiýon partiýanyň lideri Umurbek Tekebaýewiň tutsak astynda saklanmagyny güýjünde galdyrdy. Tekebaýew ogurluk bilen bagly aýplamalaryň esasynda fevral aýynda tutsak edilipdi. Tekebaýewiň onlarça tarapdary 29-njy martda Bişkekde suwd diňlenşiginiň geçirilen wagtynda baş suwdyň binasynyň öňünde jemlenip onuň boşadylmagyny talap etdi. 27 fevralda Bişkekiň suwdy Atemekin partiýasynyň lideri Tekebaýewi 25 aprelde çenli tutsak astynda saklamagy karar edipdi. Onuň tarapdarlary aýplamalaryň syýasy matlaplydygyny aýdýarlar. 5 martda Atemekin partiýasy prezident Almazbek Atambaýewiň açyk tanqidçisi Umurbek Tekebaýewi prezidentlik saýlawlaryna dalaşýar hökmünde öňe sürmek kararyny eglan etdi. Polşanyň prokurorlary geçen hepde Auschwitz muzeýinde täsin sahnanyň gurnalmagyna gatnaşan 11 adamyň jogapkärçilige çekilendigini aýtdy. Agdalan topar 24-nji martda öňkü natsistik Auschwitz ýa-da başga ady bilen tanalýan Oswiecim konslageriniň derbedesiniň öňünde goýun öldürüp söýgü sözi ýazylan şygary galdyrdylar we ýalaňaçlanyp özlerini bir-birine bagladylar. Polşanyň Oswiecim regionunyň prokurory Mariusz Slomka 6 sany Polşalyny, 4 Belaruslyny we 1 Germaniýalyny öz içine alýan topora girýän adamlaryň ýadygarlygy kemsetmekde we depelemekde günälenýänligini 29-njy martda aýtdy. Goýun öldüren Belarusla garşy haýwandary goramak boýunça kanunyna görä hem goşmasy iş gozgalar. Dünýädäki uruşlara garşy protest geçirýän parahatçylyk ugrundaky aktivistler diýilip tanadylan 11 adamyň öz çykyşyny internet arkaly guramalaşdyranlygyny Slomka aýtdy. Ikinji jahan uruşynyň dowamında Auschwitz konslagerinde 1 milliondan gowrak adam, köpüsi ýewreýler wepat boldy. Hormatly radio dinleyijiler, siz günüň käbir täzelikleri bilen tanyş boldunuz.
Adatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Adatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmegi ýatdan çykarmaň. Adatlygy SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Adatlyk radiosu. Hormatly dinleýijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Habarlar gündeligimize başlaýarys. Belarusyň prezidenti Aleksandr Lukashenko 3 günlük resmi sapar bilen Türkmenistana barýar. Belarus prezidentiniň Medwat idarasynyň berýän maglumatyna görä, 29-31 mart aralygyna saparyň 2-nji gününde iki prezidentiň arasynda ikijak gepleşikler geçirilip, olaryň dowamyna esasy ünüs sowda ykdysady hyzmatdaşlygyna gönükdirilýär. Şeýle-de saparyň dowamyna prezidentleriň Belarusyň Türkmenistandaky elçixanasynyň täze binasynyň açylyş dawrasyna hem gatnaşmaklaryny garaşlýar. 31 martda bolsa Lukashenko bilen Berdimuhammedow Belarus tarapyndan bina edilen garlyk dağ-magdan baýlaşdyrjy kombinatyna baryp, onuň işine badalga berjekdikleri ma'lum edilýär. Yer gelenine ýatlasak, Lewap vilayatyna garlyk kombinatyny gurmak baradaky netije 2009-njy ýylda prezident Lukashenkonyň Aşgabatydan saparynyň dowamyna ılalaşylyp, onuň gurulşygyny 2010-njy ýylda başlanypdy. Umum bahasy $1 milyar durýan bu kombinaty 2013-njy ýylda dol tamamlamak planlaşdyrylan bolsa-da, onuň gurulşy 1,5 ýyl ýyla çekdirildi. Bu wagt içinde proýektiň durmuşy geçirilişi dogrusyna iki tarap hem bir-birini aýplap, nägililiklerini bildirdiler. Türkmenistan gurulşyk möhletini ýyla çekmekde Belarusy aýplan bolsa, Minsk, Aşgabaty hasaplaşygy wagtynda berjay etmeýänlikde günäledi. Bu aralykda ýylda 1,4 milyon tonna kali dökünini öndürmäge ukuyply kombinatyň potrusçysy bolup çykyş edýän Belgor Himprom paýdarlar jemgyýeti edilen işler üçin öz hasabyna ýem $700 milyon geçirilendigini ma'lum etdi. Maglumat üçin aýdylsa, dünýä boýunça kali dökünini esasy 5 döwlet öndürjü saýlýar. 1998-nji ýylyň maglumatyna görä Kanada, Germaniýa, Russiýa, Belarus we Israýyllar. Bu dökünleriň esasy sarp edijileri bolsa, 1999-njy ýylyň maglumatlaryna görä Amerikanyň Birleşen Ştatlary, Hytaý, Braziliýa we Hindistan bolup durýar. Resmi media bu kombinatyň işe girdilmegi bilen Türkmenistan üçin daşarky bazyra ýol açyljakdygy tekrarlansa da, gürrüňe gidýän dökünleriň haýsy ugur boýunça eksport ediljekdigi barada anyk hiç şeýle zat aýdylmaýar. Şol bir wagtda prezident Lukashenkonyň Türkmenistana diýen sapary Belarusyň özüne hökümete garşy protestleriň güýçlenýän döwrüne gawat geldi. Belarusy ýakyndan ýerleýän Russiýaly syýasy bilermen Moskwadaky ekonomikanyň uly mekdebi Milli Ilim Barlygy Universitetiniň direktorynyň ornasary Andrey Suzdalsev Belarus lideriniň Aşgabaty diýen saparynyň has köp Lukashenkonyň özü üçin gerekdigini aýdýar. Лукашенко едет туда по двум проблемам. Ему необходим дешевый газ. Lukashenko ol ýere Türkmenistana iki mesele boýunça barýar. Ilki bilen oňa arzan türkmen gazy gerek. Gazy eksport etmek bu ikinji mesele. Häzir Lukashenko bu barada ılalaşjak bolýar. İkinciden ol pul üçin barýar. Häzir ýurtdaky, Belarusdaky kıyın ykdysady ýagdaýlaryň fonunda ol Türkmenistanyň pul dilejek bolýar dip Andrey Suzdalsev Adatlyk radiosyna gurrun berdi. Он просто едет просить у президента Туркменистана денег на спину тяжелое финансовое положение. Türkmenistan bilen Belarusyň arasyndaky diplomatik gatnaşyklar 1993-nji ýylyň 21-nji ýanwaryna ýola goýuldy. 2016-njy ýylda iki ýurdun arasyndaky sowda dolanşygy $112,8 milyon deň boldy. Bu görkeziji 2006-njy ýylda $14,5 milyon deňdi. Belarus Türkmenistana esasan yük uluglaryny ýörüti maksatlar üçin awtologlary, traktorlary, dermanlary we owy hoşuluk önümlerini eksport edýär. Häzirki wagtda Belarusda 9000 töweregi türkmen talebi bilim alýar. Olaryň bir bölegi ýokarda azalan garlyk kombinatyna işlemek üçin taýýarlanýar. Öz sebetiňizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz bize hat ýollaň. Medwat email belgisi gmail.com
Siz suratlarınızı we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günnelik gepleşigimizi dowam etdirýäs. Efirde siz bilen men Sahra. Şunlar Türkmennewit Döwlet Konseriniň Balkanawatyky edarasynyň işgärleri iş orunlarynyň gysgaldylmagyndan we käbir iş ýerleriniň ýarym stavka geçirilmeginden alad edýärler. Bu konseriniň Balkanawatyky ýürüte guruluşy gurnama trestiniň käbir işgärleriniň Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä aladalanmalaryň döremegine şeýle maglumatlaryň ýaýramagy sebäp boldy. Bu arada Türkmennewit konseriniň ýokary derejeli resmiýetleri anyk jogap bermeýärler. Ýöne iş orunlarynyň gysgaldyljakdygyny bu edarada jogapkar wezipleri eýeleýän resmiýetler dogan garandaşlarymyz aýdýarlar. Resmi derejede aýdylmasa da 50 çemisi iş orunynyň kemildiljekdigini, käbir işgärleriň iş gününiň ýarym stavka geçiriljekdigini ynamdar adamlar aýdypdyr. Dip agdalyan trestin hopsuzluk ýagdaýlary sebäpli adynyň agdalmazlygyny soran işgäri gurrun berdi. Onuň sözüne görä işgärler bu gurrunlaryň anygyna ýetmek üçin Balkanawatyky ýürüte guruluşy gurnama trestiň başlygyndan maglumat almaga çalışdylar. Emma olaryň bu synanşyklary başa barmady. Trestiň başlygy biz wagty gelenine göreriz. Eger ýokardan şeýle talap gelse, onda biz şol talaby ýerine ýetirmeli bolarys diýip jogap berdi diýip işçi aýtdy. Gurrun edilýän treste geçirji turwalar üçin çukur gazmak, olary kevşirlemek we traktor sürmek ýaly işler bilen meşgullanýan işçileriň aýtmagyna görä, şeýle gurrunlar ilk wada şu ýylyň ýanwar aýynyň ahirine ýaýrady. Şondan soň işgärleriň onlarçasy köpçülikleýin häsiýetde ýagdaýdan çykalygy tapmak üçin şu ýylyň fevral aýynyň 6-syna ýagny prezident saýlawlaryndan 6 gün öň Balkan vilayet häkimliginiň öňünde ýygnanyp özleri bilen Balkan vilayet häkiminiň duşmagyny haýyş edipdir. Balkan vilayet häkimi edaranyň daşyna çykyp biziň bilen duşuşdy we beýle ýagdaýlaryň bolmajakdygyny, iş orunlarynyň boldugundan saklanjakdygyny, olaryň ýarym stavka geçirilmejekdigini aýtdy. Sonda vilayet polisiýasynyň işgärleri hem ol ýere geldiler. Ýöne hiç kim ýakymsyz ýagdaý bolmandy. Ardedislik asuda ýagdaýda geçdi. Dip agdalyan ýygnanşyga gatnaşan işçileriň biri gurrun berdi. Şol iş orunlarynyň kemeldiljekdigi baradaky gurrunlar bir wada köşeşen bolsa-da, häzirki wagt iş orunlaryny ýitirmek howpy bilen gaýtadan ýüzeýi bolýan bu işçileriň ykbalynyň nähil boljakdygy nämälim bolmagyny alýar. Azatlyk radiosuna bu barada Balkanawatyky ýürüte guruluşy gurnama trestinden maglumat almak başartmady. Aşgabatdaky Türkmennewit Döwlet Konseriniň kadrlar bölüminiň işgärleri hem bu mesele boýunça takyk jogap bermekden saklanyp, ähli meseleler boýunça diňe ýazmaçy ýüz tutulanyna degişli jogabyň berilejekdigini aýtdylar. Ýatladyp geçsek, soňky 2 ýyldan gowrak wagt bäri Türkmenistanda Newit gaz pudowunda zähmet çekýän işçileriň, spesialistleriň iş orunlarynyň kemeldilmegi ýa-da iş tertibiniň dolu stavkadan ýarym stavka geçirilmegi dowam edýär. Geçen ýylyň iýul aýynda Türkmen geologiýa gadaw burawlaýyş edaralaryna, şeýle-de Türkmen gaz we Türkmennewit Döwlet konsernlerine degişli käbir bölümleriň ýapylmagy netijesinde iş statlarynyň kemeldilendigi habar berilipdi. Bu pudoň adynyň efirde agdalmazlygyny soran bir işgäri wezipesinde galdyrylan käbir işgärleriň hem iş tertibiniň ýarym stavka geçirilendigini we munyň netijesinde ozolky berilýän aýlyk zähmet haklarynyň ikisi azaldylandygyny Azatlyk radiosuna gurrun beripdi. Türkmenistanyň Newit gaz pudowundaky bu soňky özgörtmeler energiýa terişleriniň dünýä bazarynaky bahalarynyň 7 derejede peselmeginiň çäginde bolup geçýär. Gepleýär Azatlyk radiosu. Hormatly dinleýijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Birleşen Milletler Guramasy. Türkmenistanyny alady dörediji ýagdaýlar bar. Şu maglumat bilen habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Birleşen Milletler Guramasynyň Adam hukuklary boýunça komiteti Türkmenistan boýunça geçirilen diňlenişiň jemleýiji saýyny çap edip, onu Türkmen häkimetleriniň Azatlyk radiosynyň tutuklukdaky habarçysy Sapar Mehmet Nepespuly fiýaly garaşsyz jurnalistleri we adam hukuklary boýunça aktivistleri ýygyrlamagyna basyş tutsak etmegini alada bildirdi.
yer gelinne ýatlasak, şu aýyň 8-9 aralygyna Birleşen Milletler Guramasynyň Adam Hukuklary boýunça komitetiniň Jenewada geçen 119-njy sessiýasyna Türkmenistan Raýat we syýasy hukuklar boýunça halkara konwensiýasynyň şertlerini berjay ediş dogrusyny hasabat berdi. Bu dinlenişiň netijeleri boýunça Birleşen Milletler Guramasynyň ýokary komissarlygynyň saýtyna çap edilen jemleji synyny Türkmenistanyny ençeme kanunlaryň kabul edilenligi gowy garşylansa da, käbir alada döredüji ýagdaýlaryň bardygy nygtalyk geçilýär. Komitet Türkmen kanunçylygyny ekstremizm düşünjesiniň gümürtük keskitlenenligini, munyň netijesinde de bu aýyplama bilen esassyz tutsak etmeleri ýol açylýanlygy bellenýär. Şeýle de adam hukuklary boýunça komitet ýurtda adamlaryň eden etdilikli ýagdaýda tutsak edilmegini, soňu bilen türkmen türmelerine dereksiz ýitirilmegini aladalanma bildirýär. Komitetiň jemleji synyny dinlenişige gatnaşan türkmen wekilleriniň Ozalky prezident Saparmurat Niyazowyň janyna kast etmek synanyşygy diýilýän wakalar boýunça tutsak edilip, dereksiz ýitirilenleriň, şol sanyna Boris Şeýhmuradowyň we beýlekleriň iqballary dogrusyny anyk aýdyň jogap berilmänliginiň gynandyrjy bolýanlygyny bellediler. Komitet türkmen häkimetlerine ýurduň türmelerini ýitirim edilenleriň iqballary dogrusyny maglumat bermäge we bu ýagdaýlar boýunça derine geçirmäge çagyryş etdi. Mundan başga da Birleşen Milletler Guramasynyň Adam Hukuklary boýunça komiteti türkmen türmelerini tutsaglaryň saklanyş şertlerini, şeýle de olaryň her türlü sütemleri sedebar edilmegi, görkezme almak üçin elektrik togu bilen gynalmagy ýaly ýagdaýlara da aladalanma bildirdi. Gal verse de komitetiň jemleji synyny Türkmenistanyny pagtygymy döwri adamlaryň mejbur zähmeti çekilmegi bilen bagylykdaky ýagdaýlara hem öz aladalanmalaryny ma'lum etdi. Türkmenistan munun ozal raýat we syýasy hukuklar boýunça halkara konwensiýasynyň şertlerini berjay ediş dogrusyny 2012-nji ýylda ilkinji gezek hasabat beripdi. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Habarlar günlük gepleşigimizi men Sehra dowam etdirýän. Türkmenistanyň Ahal welaýatynda ýene bir uly deshanyň medeni köpçülik çärelerini geçirmek üçin niýetlenen Ak öýüň guruluşynyň tamamlanmagyna garaşylýar. 27 martda Prezident Gurbanly Berdimuhammedowyň geçiren video şekilli hökümet maslahatynyň dowamında Ahal welaýatynyň häkimi Oraz Gelliýew Nowruz ýaýlasynda gurulýan bu deshada alınıp barylýan işler barada hasabat berdi. Hormat prezidentimiz hüdürlüğünün taslamaları bilen tanışıp, olara bir näçe bellikler aýtdy we degişli düzüçleri gerdi. Döwlet başçylarymyzyň belleşýäli we binanyň bizdeki işleri milli ýörelgelere we häzirki döwrüň taraplaryna dogry alaýyk gelmeliler. Diýilip Türkmen mediasynyň habarynda aýdylýar. Emma habarda Türkmen lideriniň aýdan bellikleri we girden düze düşleri, şeýle de binanyň guruluşynyň haçan tamamlanyp, ulanuşa beriljekdi barada jikmejik maglumat berilmeýär. Gepin gerdişine görä ýatlasak, Türkmeniň Ak öýü diýilip atlandyrylýan Ak öýüň ilkinjisi Mary welaýatynda gurulypdy. 4000 tomoşaça niýetlenen bu Ak öý 2015-nji ýylyň noýabr aýynda ulanuşa berilipdi. 2016-njy ýylyň awgust aýynda Türkmen lideri şeýle deshalary Lewapda, Balkanda we Daşowda hem gurmagy tawşyryp, Ahalda guruljak Ak öý binasynyň taslamasyny umuman makullapdy. Şonu prezident 3000 orunluk täze deshanyň guruluşynda iri medeni köpçülikliň çäreleri, milli we halkara ähmiýetli maslahatlary geçirmek üçin ähli zerur şertleriň göz öňünde tutulmalydygyny belläpdi. Ýöne bu deshanyň guruluşyna harçlanjak pul serişdesiniň mukdary, onuň nähili esaslarda maliýeleşdiriljekdir ýa-da haýsy firma tarapyndan näçe wagtda guruljakdy aýdylmady. Şol bir wagtda käbir yerli synçylar soňky ýyllarda Türkmenistanda guruluşyna millionlarça Amerikan dollary möçberinde maliýe serişdesi harçlanyp, ulanylmaga berilen onlarça uly deshanyň boş durandygyny aýdýarlar. Garaşsyzlyk ýyllarynda ýurdun ähli welaýatlarynda 200 doly sport mekdepleri, onlarça ülkäne öwreniş muzeýleri, ýörüýte aýlawlar, stadionlar we medeniýet öýleri guruldy. Häzirki wagtda olarda diňe ýurt derejesindäki çärelerin geçirilýändigi
edilmedigi, galan wagty ýaşaýjylaryň olardan peýdalanmak mümkinçilikleriniň ören çäklidigi aýdylýar. Munyň sebäpleri sport mekdeplerinde hünärli kadrlaryň ýetmezçiligi etmegi, olaryň sport inventarlary bilen dolu üpçün edilmediligi, ýyladyş we sowadyş sistemalarynyň dolu işlemeýändigi bilen baglanşykly. Käbir beýleki desalary bolsa degişli resmiler olaryň könelmediligi üçin diýip ýaşaýjylary goýbermeýärler diýip Aşgabatly synçy we ýazyjy Amanmurat Bugaýew aýdýar. Şol bir wagtda ýurtda ýaşaýyş jaýlarynyň aşy gymmatlaýandygy, ýöneköy adamlaryň jaý edinmeginiň ýyl-ýyldan kynlaşýandygy, täze gurulýan elitni diýilip atlandyrylýan jaýlardan bolsa, diňe döwlet idara kärhanalarynyň käbir işgärleriniň satyn alyp bilýändigi aýdylýar. Şeýle-de Türkmenistanda ýaş çatynjalary gollamak barada ýürite karar bolsa-da, ýaş maşgalalaryň täze jaýlary ýa-da mellek ýerlerini satyn almakda da uly kynçylyklar çekýändigi habar berilýär. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiňiz dogry gizlilikde saklanar. Osmok 420 773 797 383. Gepler Azatlyk radiosu efirde siz bilen men Sultan Açylowa. Aşgabatyň Parahatsy kiçe tarapçasynyň täze göçüp gelen ýaşaýjylarynyň ýüzbe-ýüz bolýan kynçylyklary barada maglumatlarymyz bilen gepleşiklerimizi dowam etdirýäris. Aşgabatyň türli etrapçalaryndan jaýlar ýykylyp, şäherde täze gurulýan Parahatsy kiçe tarapçasyna göçürilen ýaşaýjylaryň eň bir kynçylyk çekýän problemalarynyň biri bu etrapça barýan ýollaryň gadaly ýagdaýda gurulmaýanlygy bilen bagly bolup durýar. Oňulawadançylyk köçediniň şäheriň gündogur günorta bölegine uzak gidýän ugry boýunça iki gapdalan ýoluň hem bu etrapçydaky onlarça ýaşaýyş jaýlarynyň ulanylmaga berilendigine entek bir ýyl hem wagt geçenok. Awtolog gatnawlary hem ýola goýulan oňulawadançylyk köçediniň iki gapdalynda hem henir doly awatlanmadyk ýerlerken howul hara edilen işleriň netijesinde bolsa, bulu köçäniň ähli ýerini palçyk basyp ýatyr diýip bu etrapçanyň ýaşaýjy bekaga aýdýar. Bekaganyň aýtmagyna görä Parahatsy kiçe tarapçasynyň jaýlarynyň gurulmaly meýdançady beýikli pesli baýar ýerler bolan üçin ýaşaýyş jaýlarynyň käbir bölekleri pesirek hem tekiz ýerlerden gurulýar. Käbir bölekleri bolsa belendirek ýerlerde gurulýar. Haşy belend ýerden gurulan jaýlardan jaýalan ýaşaýjylar bolsa ýolagçy awtobuslarynyň düşüp öýlerine barmaly bolanlarynda ýa bir ýere gitmek üçin ýola çykanlarynda ýoluň ýagdaýyndan juda kötenýärler diýip Bekaga has hem ýagylly gullerde ýapýerlerden ýagynyň aşak tyryp ähligimiň palçyk bolup köçeler basýandygyny, her ýagyndan soň tehnikanyň hem işçileriň güýji bilen palçyklary arasalasalar hem indiki ýagynda ýene-de şol ýagdaýyň gaýtalanyp durýandygyny, ýagylly güllerde ýola çykýan ýaşaýjylaryň bolsa aýaklaryny palçyga batyryp käte ýan ýoda geçip, käte uly ýola geçip öýlerine aşýançalar birgeden kötenýändiklerini ýytyýar. Ýapýerler tekillep owadalar goýarlar. Onuň käbir böleklerinde beton plitalar bilen örtülen ýerler hem bar. Emma şol beton plitalar bilen köçäniň ähli ýapýer örtülmese, ýapýeriň topragy ýagan bilen aşak ýerde palçyk bolýan ýan ýodadan ýörep bolanok. Ýagan güýçlärek orunda uly asfalt ýoly hem palçyk basýar. Beton plitalar bilen ýapýerleri örtmäge bolsa, degişli ýol başlar howlukmaýarlar. Şol bir işi gaýtalap edip durarlaryny özlerine amatly hasaplayan bolmaklary mümkin. Her ýagyndan soň oýlan ýapyn tekilep, ýan ýodalaryň palçygyny arasalaýan çalar bir näçe gün geçýär. Bu işler üçin näçe tehnika, näçe işçi güýji ulanylýar. Birgeden ýol başy hem bu işlere gödäwçilige çekilýär. Bize hayran galar, bir qadaly iş edilenok. Mundan näme wagt araýarlar diýip ýaşaýjylar öz nägileliklerini bildirýärler. Henüz dolu gurulup utarmadyk Parahatsy kiçe tarapçasynda entek guruluşyklaryň gidip duran ýerleri hem kän. Ýylatyň uzaldan ýaşap oturan ýaşaýyş jaýlaryny gysaglyp, henüz dolu gurulup utarmadyk etrapçylara göçürýärler. Ýaşaýyş jaýlarynyň gapdaly bilen guruluşyk meýdançalaryna ýükli geçen agyr tehnikalaryň sesi hem giýje öndüp beýniňe rahatlyk berenok. Ýaşaýyş jaýlarynyň gapdaly bilen guruluşyk meýdançalaryna ýükli geçen agyr tehnikalaryň sesi hem giýje öndüp beýniňe rahatlyk berenok. Ýaşaýjylar üçin täze göçüp gelen öýlerinde rahatlyk barmy ýa ýokmy, onuň bilen gyzyklanýan ýol başy ýok. Daşyndan göräýmäge bolsa 9 gatly, daşy ak reňke boýalan gat-gat jaýlar telenläp otyr. Kemçilik ýok ýaly görünýän bu etrapçanyň ýaşaýjylarynyň bolsa haýsy gurdan alsaň hem kötenşikler ýeterlik diýip ýaşaýjylar aýdýarlar.
Gepler Azatlyk Radiosu. Men Araz Perviş, biz programmamyzy dewam etdirýäris. Britaniýanyň Premier Ministeri Theresa May öz ýurdunyň Ýewropa Birleşiginden çykmagy boýunça resmi hata gol çekdi. Meýin edarasy onuň bu taryhy dokumente gol çekip oturanyny görkezýän bir suraty ýaýratdy. Bu hat 29 martda Ýewropa Birleşiginiň prezidenti Donald Tusk'a beriler. Britaniýanyň Ýewropa Birleşigindäki ilçesi Timbero Lisabon şertnamasynyň 50-nji maddasyna laýyklykda Britaniýanyň Birleşikden çykýandygynyň resmi yglannamasy bolan haty ýerli wagt bilen öýlen sagat 1:30-da Tusk'a gawşurar. Britanlar 1979-njy ýylda Ýewropa Birleşigine goşulan Britaniýanyň Birleşikden çykmagyny 9 ay mundan ozal geçen referendumda köplük bolup oňladylar. Meýin edarasy tarapyndan çykarylan beýannamada bellenmegine göre Premier Minister 29 martda Ministerler Kabinetiniň ýygynagyna ýol başçylyk edeninden soňra parlamente çykyş edip kanun çykaryjylara geçiriljek gepleşiklerde özüniň Britaniýadaky adamlaryň hemmesine şol sanyna Ýewropa Birleşiginde durýan ýurtlaryň hem raýatlaryna wekilçilik etjekdigini aýdar. Ol şu ýurtdaky adamlaryň ählisiniň bähbetlerine boljak lalaşygy kazanmak üçin aýgytly herekete geçjekdigini beller. Meý hata gol çekmeden telefon arkaly Tusk bilen şeýlem Ýewropa Komissiýasynyň başlygy Jean-Claude Juncker we Germaniýanyň kansleri Angela Merkel bilen görüşdi. Aýdylmagyna görä liderler gepleşiklere konstruktiw we oňoýly ýollar bilen başlamagyň we çykyşyň endigan hem tertipli geçmegini üpçün etmegiň mühimdigi hakda alalaşypdyrlar. Ýewropa Birleşiginiň ýol başçylary blogy terk etmek üçin öýleriniň Britaniýany cezalandyrmak islemeýändiklerini, ýöne Birleşigi terk etmegi gelişikli zat edip görkezmek hem islemeýändiklerini aýdýarlar. Meýin hatyny alandan soňra 48 sagatyň içinde Tusk'un Birleşigiň beýleki 27 agdasyna gepleşikleriň ogurlary boýunça düzülen taslamany iýermegine garaşylýar. Ýewropa Birleşiginiň ilçeleri şondan soňra ýygnanyp taslama hakda pikir alşarlar. Birleşigiň liderleriniň 29 aprelde geçecek sammitiniň ýalaşmagy bilen Ýewropa Komissiýasyna London bilen gepleşik geçirmäge mandat berler. Britaniýa Lisabon şertnamasynyň 50-nji maddasynyň peýdalanýan ýeketek ýurt bolup durýar. Bu madda boýunça taraplar 2 ýylyň içinde ýalaşga gelmeli. Beýleki 27 agda döwletiň oňlamagy bilen gepleşikleriň uzaldyrylmagy da mümkin. Gepler Azatlyk Radiosu. Eferde men siz bilen Şaýmyrdan Gulmurady Kabuldan. Demirgazyk Awganystanyň 5 welaýatynda Awgan türkmenleri gowçum bolup ýaşaýar. Türkmen obalarynyň aglabasy Amy Deryanyň kinarynda ýerleşýär. Amy Derya ýykyn edip türkmenleriň müňlerçe hektar ýerini ýumurdy. Ýüzlerçe maşgala öz üýjaýyny we ýer ýurduny Amy Deryanyň jaglagyna tapşyrdy. Jowzan welaýatynyň garkyny etrafynda ýaşaýan Esedullahnyň üýjaýyny 2 ýola Amy Derya ýumurypdyr. Yerini derya aldıran adamlara hökümetin kömek etmendigini Esedullah aýdýar. Ol öz maşgalasy bilen häzir başbenasy ýaşaýandygyny gurunmerdi. Yer amal kide boty mana jaýlar amal kide boty ozal börde bir huli martymyny aldy. Ondan mana böre atyp bir jaý etdim manda muňa da geldi. Billere hiç bir hökümetten bir min inne ýan kömek ýa billeriň halymyzdan bir habar alan ýok. Pul adam bolsa ilerden jaý edip yer edip boty, mülk edip boty. Biller bayan garyp çyksa bada, sen çykma, biller eteklap, urup, kup, biller haýda boty. Raý berdik, şol bir näse biller rahnamalyk eder diýip. Şol bir adyl hökümet bor diýip. Hiç billeriň halymyzdan habar alan ýok, hiç billere bir sen halyň näden diýen adam ýok. Billeriň ahwalatymyz şunça bir täň mana giýje ýatsak, ertire çykmamyz gyn, ertir turda gün batyrmamyz gyn, şol muhtar bilen günümiz gyn. Täze jaý haçan galdyrypdyň. Bu jaýydan bir 2 ýyly boldy. Ozal oýar täwpitdim, onu aldy. Muňa geldim men indi muna men daraxtlar mana şu daraxtlar täze kipdim mana täze kemal bolup gelýär men muna bunu gyrkap otyn. Indi mana men mundan ýere giýleýin asman şoýun mena mişe deýin hiç mende bir kudret ýok ýa mende motor ýok. Alyp gideýin diýär. Men derýa gidip duramada başga hiç men çarabym ýok, alazymym ýok, nämişe deýin. Şunu bir hökümet çaýatsyn billere şunu raýaty bolsak billere bir nigawanlyk etse, billere bir iýelik etse, billere bir jaý görkezse, billeriň bir halatymyzdan habar alsa. Amy Deryanyň Awganistan tarap kynaryndan Türkmenistanyň gemilleri hem geçýär diýerler. Olam tolkun edip Deryanyň ýykyn etmegine sebäp bolýarmy?
Türkmenistan'ın kişileri hem opturuyor, ondan sonra billerin gündemi şuncaklıgın, haşamanın Türkmenistan'ın öyle cengel, öyle cengelmez. Man kılabın oğlunda şu cengelden biller çöpek alıyor, derya gayrıda te. Indi derya alıp ber, su işte biller suva varsak biller kiştisi gelip tutup danıp alıp gidiyor o. Zindeligimizde biller oda yakıyor. Elimizden, her elimizden bir tutuyor, ayağımızdan bir tutuyor, zinde adam oda yakıyor. Şeydip neçe adam öldü? Şöyle bir kim var, her yılda 20 adam şunu Türkmenistan 20 juwan sebep olundur. Mana 5 adam naderek gidip otuy gum derekne ölsünden derek ba ne diýersinden ha gaýra jengelde öldü diyorlar, gitti diyorlar, näme bildireniyor. Gepleşigi geçirip azatlygy getiren Şaýmyrdan oğlum Radi. Hormatly radio dinleýijiler, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gutarýarys.